Eje. Hoş geldiňiz watandaşlar. Salam aleýkum. Efir tizden tiz paýlaşaly watandaşlar tizden tiz. Men başdan beri aslynda biziň ýaly kynçylyk çekip ýören ýüz müňlerçe watandaşymyz bar. Belkem hemmesi gürläp başlar diýen umytdatdym. Ýöne bu gorkyny ýeňmek aňsat bolmady. Esasanam egindeşlerim üçin sebäbi serediň biz bärde ýurduň daşynda biz bize iň gymmatly adamlar ýurtda şolar üçin işleýäs. Serediň biz özümiziň şahsy durmuşymyzy ýatdan çykardyk. Biz diňe şu söz azatlygyny ulandyk, haklarymyzy talap etdik diýip şolara azar berýärler-dä, gorkuzmak üçin, başga adamlar oýanmasyn diýip. Bu ýol aňsat däl, ýöne watandaşlar bolanok talap etmesek. Bu gidiş dogry däl, ýa ýene näçemiz ölmeli? Ýene näçe türkmeni daşary ýurtda gömmeli? Dokuz ýylym gara hyzmat bilen geçdi. Öňki döwür nähili? Öý işinde işleýärdik. Hepdede bir gün izne çykýardyk. Abi alır mısın? Tabii. Metro. Metro. Parası. Teşekkür ederim. Sähelräk aýlygy köpräk diýip üç katly, dört katly öýlerde çagaly hem nahar bişirip hem uborka edip şonuň ýaly işler edýärdik. Bir iş görüşmä gidilýär hä, bir öýe Bakyjy aljak bolýarlar öýe çaga seretmek üçin. Şunuň ýaly ýedi-sekiz sany türkmen, düşündiňizmi? Şo ýerden pomidor saýlan ýaly ýa-da bir alma saýlan ýaly adam saýlap alýarlar we hiç hili men muny birini ýamanlamak üçin aýtmadym. Bu nähili aýtsam, bizi bu ýagdaýa getiren biziň hökümetimiziň aýyby. Şunuň ýaly degeri ýokda adamlaryň. Hepdäň dowamynda bir gün wyhodnoý berýär, dynç alyş güni. Şonuň ýarym güni ýolda geçýär. Ýarym günem bir öýüňe baryp bir-iki sagat çaý zat içip, ýene obratno işe gaýdybermeli-dä. Şoň ýaly. Çagamyzdan uzakda. Türkiýede nähili düşündireýin size, fiziçeski, moralny ýadaw, sebäbi biz öz çagalarymyzy kiçilikden taşlap gelip başgalaryň çagalaryna seredýäs we gözümiziň öňünde polnocenny semýa. Bir kiçijik komnata, komnataň bir gyrasynda tualet, banýa, şunuň ýaly işleýänler bar. Sen ýatýan ýeriňde item ýatýar. Şol bir komnatada. Düşünýäňizmi, kiçijik komnata, ne aýnasy bar, ne zady bar, ne telewizoryň bar. We düşüniň, çagaňdan uzakda, maşgalaňdan uzakda we sen şo ýerde bäş ýyl, alty ýyl, on ýyl geçirmeli. We bu näçe ýyl ýene dowam etjegi belli däl. Adamlaryň psihologiýasy, saglygyna her hili zarar berýär, düşünýäňizmi, munuň soňy ýok. Öz maşgalasyndan biri ýaly obraşýats edenler bar. Ýöne ýaňky işledip, aýlyk güni gelende kowup goýberenler bar. Kösenip üç-dört aý aýlygyny alyp bilmän, dokumentlary ýoklugy sebäpli polisiýa gidip bilmän, şunuň ýaly kynçylyklar çeken watandaşlarymyz bar. Şu zatlary görüp-görüp men ejeme aýtýardym, Eje, men bir gün oturjak wideo çekjek, aýdyp berjek, men eýýäm ýadadym. Belkem bir kömek bolar, ha, belkem biri eşider. Ýa gerek ýok, otur, sen goşulma. Şunuň ýaly ejem meni hemişe uspokoit edýärdi. Soň bir gün aldym, telefonyň garşysyna geçdim, wideony çekdim, paýlaşdym. Dolar tapaman diýinçäň ömrüňden ömür gidedi, saglygyň gidedi. Müň, pardon, iki ýarym müň dollar tapaman diýinçäň. Iki ýarym müň dollar berip, üç ýarym müň dollar berip Türkmenistandan çykaryp bir ýyl, bir ýarym ýyl azap görüp, menem pikir etdim men bir ýylda müň, müň dollar tapyp. 2020-nji ýylyň hawa, 19-njy iýulynda biz çatda özara aýtdyk, gideli, pasport talap edeli hem Berdimuhamedow pandemiýany boýun almady. Ýok diýýär koronawirus. Maskany bilýäňiz gadagan etdi, covid sözüni gadagan etdi. Soň protest etmäge karar berdik. Elimde bäş sany plakat ullakan. Şo ýerde talaplardan biri karantina sokan halkyňyza kömek ediň. Soň türmedäki tussaglary azaldyň. Sebäbi o ýerdenem köp näme gelýärdi-de, habar gelýärdi adamlar ölýärmişin diýip. Ýenem biri bardy plakatlardan biziň talaplarymyz Türkiýäniň hökümetine däl, Türkmenistanyň hökümetine. Elimdäki plakatlar şunuň ýaly. Konsulstwa ýetmedik. Konsulstwa ýetmänkä ýanymda aktiwist ýoldaşlarym bardy. Maşyn saklady we şo ýerden hemmämizi maşyna mündürip polisiýa merkezine alyp gitdi. Onlarça adam polisiýa merkezine topladylar. Dört-bäş sagat sakladylar. Hemme adamyň dokumentlerini barladylar. Bäş adamy aýry tutdy. Bir elinde spisok polisiýanyň bäşimiziň adyny okaýar. Şolaryň içinde meňem adym bar. Bizi otdelny bir komnata oda alyp geçýär we şo ýerde saklaýar. Şo güni galdym. Ertesi güni deportasion lagere iberdiler. Aglaýan, gorkýan. Görmedim. Nähili bolar Türkmenistana giden ýagdaýymda. Bilýäňiz Türkmenistanyň ýagdaýy nähili, näçe ölüm habarlary bar. Olar diri görkezin kampaniýasynda ýiten adamlar bar. Şo zatlar göz öňünden geçip gidýär. Tamam beklesin abi otursun orada. Türkmenler var mı? He? Türkmenler var mı içeride? Yolu bitir arka bahçeye. Arka bahçede. Delil nähili 9 ýyl meniň nelegalny ýaşadymda hiç hili dokumentim köne pasportym bar şonuň bilen ýaşadym şony esas görkezdiler ýöne men deportasion lagere düşen wagtym meselem men 9 ýyl ýaşan bolsam 15 17 ýyl ýaşan Türkmenistan raýatlary bardy 15 gün 20 gün bir aý tutup ýollar ýapyk bolanlygy sebäpli o adamlary boşadyp goýberdiler ýenem Türkiýäniň içine. Men üç aý galdym o ýerde. Bir otuz-kyrk sany türkmen aýal toplanýar şo ýerde we ýollar ýapyklygy sebäpli bulary daşary goýberýärler. Ýollar açylýança dokument berýärler, aýda bir gezek gelip gol çekip gitmeli. Gözümiň öňünde hemmesini boşadyp goýberýärler men galýan. Men barýan ýaňky çinowniklaryň ýanyna soraýan. Men, seret men dokuz ýyl hiç hili urşa zada gatnaşmadym. Sen maňa aýtýaň dokumentiň sebäpli bärde otyrsyň. 17 ýyl ýaşan bar näme üçin ony goýberdiň meni goýbereňok. Maňa diýýärdi saňa ýokardan jaň gelmeli. Konsulstwaň işgärleri arza ýazypdyr üstümizden. Üç sany plakat bar. Aslynda şunuň ýaly, şo gün kim gelen bolsa köpüsiniň elinde plakat bardy we hemmesini bir gyra şunuň ýaly dizip goýdular. Şo ýerden iň haýsy opasny haýsy bolsa şolar alypdyrlar we üstümize ýükläpdirler. Hamana meniň elimden alanmyşyn ýaly ýazypdyrlar, düşündiňizmi? Üç aýlap ýöne kyn boldy. Meň maşgalama gaty kän basyş edildi. Enem tarap, atam tarap, mekdebim, çagam doprosa çekip gaty kän basyş boldy-da. Ýaman kyn günler geçirdim. Bu arada Silivri deportasion lagerde galdym men. O ýerden ýene başga şähere ugratdylar meni. We sag bolsun prawozasşitnik Täjsoz akymyna geldi Türkiýä. Hatlar ýazyldy we Täjsoz akymyna gelip gidenden iki gün soň men Boşadyldym-da. 2020 19 iýulda açylan, ýazylan arza 2021-nji ýylyň dekabryň 23-ünde gazandyk. Toplam sekiz gezek sud geçdi we toplanan delilleriň esasynda sudýa bize günäkär günäkär däl diýip rişeniýe çykardy. Meň pikirimçe deport etjeklerdi meni Türkmenistana. Basyş kän boldy. Şo ýeriniň işgärleri hatda maňa näçe gezek aýtdylar, seni aldadylar, sen boşuna girdiň politika. Men düşündirdim, men politika girmedim. Politika däl bu. Bular meň haklarym. Meň pasport almak hakkym, ýurduma arkaýyn girip çykmak hakkym, çagamy görmek hakkym. Men çagamdan on ýyldan bäri aýry, doganlarymdan aýry, ejem şonuň ýaly. Ondan başga-da gözümiziň öňünde hiç bir sosial haky bolman, kynçylyk çekip ýören, kesel, liçeniýe alyp bilmän, şoň esasynda köp raýatlarymyz gözümiziň öňünde öldi. Bu bilýäňizmi nähili adamyň janyny agratýar bu öz ýurtdaşyň, watandaşyň. Näçe aýal doganymyzyň bärde hiç kim ýok eken. Gömmäge adam ýokdy, özlerimiz aktiwistler bilen baryp gömüp geldik. Şu zatlar gözümiziň öňünde bolup otyr bilýäňizmi? Wyždanymyz rahat däl. Şunça adam bar ýakynlar gelip doga dilegem edip bilenok bizler. Bilýäňiz ýollar ýapyk. Gonamçylykda görendirsiňiz. Hemme ýer Türkmenistanyň baýdagy. Olaňam aňyrda 77, 82, 87, 92 hemmesi ýaş. Hemmesiniň enesi atasy Türkmenistanda. Belki çagalar, müňlerçe çaga ýetim galdy. Biziň çagalarymyz-da ýetim. Näçe sesimizi eşitdirsegem ýene Türkmenistan hökümeti görmezden gelýär. Iki ýyldan bäri ýollar ýapyk müňlerçe türkmen öldi bärde müňlerçesi. Bir gün öýde otyryn jaň gelýär. Bir özbek aýal we türkmenistanly bir watandaşymyzyň iş ýerinde beýin ganamasy diýilýär türkçede geçirenligini we skor bilen keselhana äkidilendigini we bärde Türkiýede hiç kimiň ýoklugyny habar berýärler. Aýdan sag beren keselhanasyna gitdim. Hakykatdanam reanimasiýada saklap otyrlar. Soň doktoryň ýanyna bardym, düşündirdim. Aýalyň hiç kim ýokmuş, men watandaş bolanym üçin maňa habar berdiler. Doktor aýtdy, hiç hili ameliyat, operasiýa edip bolanok, garaşmakdan başga çäre ýok, sebäbi ganamasy hiç duranok. Iş ýerine gitdim, başlygyndan dokumentlaryny alyp, ýaňky Balkanabatly eken. Pikir edip görüň, watandaşlarymyzyň arasynda şoň hossarlaryny tapdyk. Başlygy baryp konsulstwa habar berýär, diňe adyny familiýasyny ýazyp galýa bolýa diýip, ýöne öýüne habar berilmändir. Biz özümiz hossarlaryny tapyp habar berdik, şunuň ýaly agyr ýagdaýda diýip. Agşam sagat ona ýene keselhanadan jaň gelýär, Annaýewa Bagdagül, nämäňiz bolýa, watandaşymyz bolýa, hawa başyňyz sag bolsun. Öýden nähili çykyp gidenimi bilmeýän Gözel. Bardym. Ölüm hatyny berdiler elime. Morga baryp, ölüni aldyk. Ýekeje ogly bar eken, Türkmenistanda detskiý wraç bolup işläp duran. Türkiýä gaýdan eken, ýekeje ogly. Ýaňky holodilnikden çykaran wagty bir ýekeje suratyny çekip we gömlenden soň mezarynyň suratyny çekip goýberip bildik. Hemme zady Türkiýäň hökümeti edýär. Maşynyny berýär, ýuwup berýär, molasyna çenli döwletiň hasabyna gömüp berýär. Bir manat pul almadylar bizden. Biz diňe sag bolsun Türkmenistan raýatlary bardy öz aralarynda pul toplanyşyp, ýaňky adyny, familiýasyny ýazyp daşyna oňartyrdyk. Galan hemmesini Türkiýäň hökümeti etdi. Bärde ýene Türkmenistan hökümeti hiç hili otwetsenst almady. Men özüm barmadym sebäbi eýýäm näçe gezek meň üstümden arz etdiler. Başgalaryny ugradyp kömek sorap gördük ýöne hiç hili kömek ýok. Ne konsulstwa, ne özümiz. Soranymyz, idänimiz, eýe çykanymyz ýok. Näçe wideo paýlaşdyk biz sosial ulgamlarda. Adamlar hiç hili äsgerenoklar, gygyrýarlar. Näçe ýiten türkmenimiz bar. Meniň öz tanyşlarymyň arasynda enesi meselem on ýyldan bäri ýok. Ölümi, dirimi. Biriniň äri şo ýagdaýda, biriniň jigisi şo ýagdaýda. Köne pasport, propiskasy ýok Türkiýede. Türkiýäniň düzgünini bozup ýaşaýaňyz. Bikanun eýýäm. Işleýän ýeriňizde ýene bikanun. Sebäbi siziň raboçi wizaňyz bolmaly, strahowkaňyz bolmaly. Ýenem bir gezek düzgün bozulýar. Ondan soň saglyk hakyňyzy ulanyp bileňizok, dokumentlaryňyz bolmanlygy sebäpli. Meselem, ertir bir gün başyňyza bir iş geldi, baryp polisiýa arz şikaýat edip bileňizok. Sebäbi siziň dokumentiňiz bolmanlygy sebäpli ilki bilen sizi deport edip ýurduňyza goýberýärler. Bize aýdýarlar siz hökümete garşy gelýäňiz ýa-da ýurdumyzy masgara edýäňiz, mundan peýda ýok, baryň ýurduňyzda ediň zor bolsaňyz zat. Öz raýatlarymyz aýdýar bize käbiri. Aslynda biz hökümete garşy gelemizok, öz haklarymyzy soraýas. Türkmenistanda edip bolanok. Birinjiden adam haklary hiç hili ýok, hiç hili hormat goýlanok. Internet ýok, men nädip sesimi eşitdireýin. Adalat sistemasy ýok. Men aňyrda bir zat diýsem, bilýäňiz türme, o aňyrdanam diňe adamyň ölüsi çykar. Şonuň üçinem daşary ýurtda, demokratiýa bolan ýurtda elimizden geleni çenli eşitdirjek bolýas. We peýda berjegine ynanýan. Bu gün bermese-de belkem ileride berjegine ynanýan. Türkmenistanyň migrasiýa gullugy zagranpasport almak üçin nobata durup boljak web sahypasyny açdy. Ýöne begenmek üçin entäk ir, sebäbi bu kysmynda resmi Aşgabat we daşary ýurtda ýaşaýan raýatlarymyzyň köpüsi raýatlarymyza edýän bu basyşy TikTok platformasynda 20 adam bilen efire başladym. Häzir efirlere güni gelýär 500 adam goşulýar we meselem şo ýerde 4 adama çenli meniň bilen bile 4 adam gatnaşyp bilýär bir wagtyň dowamynda we her gün ýaňky bir tema saýlap alýas. Bir gün Türkmenistanyň Konstitusiýasy, bir gün adam haklary, bir gün sosial problemalar, bir gün ýollar, pasportlar, Türkmenistanyň hökümetinden edip biljek talaplarymyz, şunuň ýaly problemalary saýlaýas we şo gün belirläp efir geçirýäs. Hökman suratda öz pikiriňizi kommentariýalarda biziň bilen paýlaşyň. Öň adamlar bir teswir goýmaga gorkýardy. Häzir arkaýyn ýazýarlar, gerek bolsa ýüzüni açyp çykýarlar, gerek bolsa käbirleri hälem çekinýär ýöne Nobata durýarlar ynanmarsyňyz ýeri gelýä üç adam menden başga efirde on on bäş adam garaşyp otyr bilýäňizmi hiç abartman aýdyp otyryn men size iň az 200 adam bilen efirde oturýas we gün günden ösüp barýar hudaýa şükür öwrenip barýas käbir zatlary özümizem tejribe edinip barýas. Gördüm. Ne olmuş mu? Näme? Her hili gep gürrüň bar, ýöne anyk maglumat ýok şu aýal barada. Şuradan şimdi kesip koy. Jemgyýetimiziň köp bölegi gürlemäge gorkýarlar. Sebäbi ine biz TikTokda efir edende belkem puluna hakyna tutulan, belkem Şolar taraplaýyn goýberilen käbir adamlar bize aýtýar. Biz problemalarymyzy aýdyp başlaýas. Olar bize diýýär, siz watana dönüklik etdiňiz, ýurdumyzy masgara etdiňiz, şunuň ýaly basyşlar edýärler. Bulara goşulmaň, maşgalaňyza azar bererler. Ýurdumyzy Siriýa ederler, Yrak ederler. Ýok, elimizde hiç zat ýok biziň ýurdumyza onuň ýaly zarar berer ýaly. Galdy ki biziň maşgalamyz, çagamyz, doganlarymyz Türkmenistanda. Biz naborot ýurdumyz düzelsin, halkymyz gowy ýaşasyn, erkin ýaşasyn. Şoň üçin alada edýäs we şu zatlary adamlara oturyp düşündirýäs. Her gezek söz azatlygyny ulanyp başlan adamlar meň pikirimçe şondan başlar hemme hereketem. Soň adamlar talap edip başlar. Häzir gürlemäge gorkýan Belli bir bölegi gürleýär, belli bir bölegi-de gorkýarlar. Gorkuzýarlar, daha dogrusy. Adamlar kän onuň ýaly zat soranok. Ilki bilen ýollary açsa, meselem, ondan soň dokumentlarymyzy düzedip berse, syýahat etme hakkymyzy berse, söz azatlygymyzy berse, hereket azatlygymyzy berse, Ýurtda iş berip bilenok käbir adamlara. Adamlar soragam oturmaz. Biziň halkymyz birazjyk şustry. Çykaram, işlärem, ýurda-da peýda bu. Hemme adamyň dilinde şo. Hemme adamyň. Serediň biz bärde daşary ýurtda Türkmenistanyň içinde näme bolýan bolsa azajyk bolsa-da maglumat alyp bilýäs. Ýa-da daşary ýurtda, Türkiýäniň içinde bir türkmen raýatynyň başyna bir zat gelen bolsa, ýa Türkmenistanyň ýaňky garaşsyz çeşmeleri, ýa-da Türkiýäniň garaşsyz çeşmeleri eýýäm paýlaşýar, biz habar alyp bilýäs. Bilýäs, haýsymyza nirde näme boldy. Türkmenistanda onuň ýaly mümkinçilik ýok. Näme üçin? Hemme maglumatlary saklaýarlar adamlardan. Ýurtdan çykjak bolýan näçe watandaşlarymyz bar işsizlik sebäpli hiç kimem öz ýurduny taşlap on ýyl on bäş ýyl çagalaryndan aýry galasy gelmez hiç birimizem. Dokuz on ýyldan bäri ondanam köp Türkiýede işleýän eneler bar atalar bar şolara Diňläň-dä bizi raýatlaryňyzy diňläň. Biz iň azyndan hatda bu 6 aýda bir çagalarymyzy gidip görüp geleli. Sen men özüm 2 aýlyk wagty çagamy mejbur goýup geldim-dä. Süýt emýärdi. Men Türkiýede wagtym süýdüm kesildi. Meň çagam serediň, on ýaşynda hiç bir doglan günde ýanynda bolmadym. Ne kesel wagt ýanynda, ne baýramçylykda ýanynda, ne doglan günde ýanynda. Bu zatlary düşündirmek, ýani nähili aýtsam size, kyn. We meniň meniň ýaly müňlerçe ene bar. Men 10 ýyldan bäri, men 17 ýyl, 16 ýyl, 14 ýyl bärde çagalaryny görmän, şunuň ýaly kösenip ýören aýal doganlarymyzy tanaýan. Düşünýäňizmi? Bu zatlara bir rişeniýe tapmaly Türkmenistanyň hökümeti. Biziň talabymyz onuň ýaly ullakan däl. Ýa edip bolmajak, ýa gaty kyn bir zadam däl. Düşünýäňizmi? Şonuň üçin iň köpem enelere aýdasym gelýär-dä. Iň azyndan çagalary üçin göreşsinler. Gürlesinler, köp zat gerek ýok. Arzyny aýtsynlar, nähili kynçylygy bar bolsa aýtsynlar. Belkem näçe köp köpçülik bolsak, näçe sesimizi köp eşitdirip bilsek, şonça tiz hem ýurdumyza, hem çagalarymyza, hem maşgalamyza gowşarys diýip umyt edýän. Sebäbi ýadadyk.